Bismillahirrahmanirrahim. Habardar bolaýlyň, Hudaýa hemmämiz ynanýar, Pygambere hemmämiz ynanýar, kyýamat güni hemmämiz ynanýar, Kurana-da hemmämiz ynanýar, emma şu iki zat bilen hatarda bolýar. Allahu tebarek we taala et diýen işini edip-de, gaç diýen işinden gaçmadyk adama Allahu tebarek we taala Kuranda elam etýär, pygamber-de aýdanok, ýogsa pygamber aýtsa bes bize, Allaň özi elam etýär, ol adam gümrah adamdyr diýýär. Ki şu aýady beýan etýär, Estaizu billah, Ve men yekfur billahi ve melaiketihi ve kutubihi ve rusulihi vel yevmil ahir fekad zalle zalalen ba'ida diýýär. Sadakallahul azim. Ýagny aýny ýaňky adam adam ýanak bolýar. Bir adam eke Hudaý tebarek we taala ynanmasa, Hudaý tebarek we taala perişdelerine ynanmasa, Hudaýyň kitaplaryna ynanmasa we Hudaýyň iberen pygamberlerine ynanyp şolaryň aýdanyny etmese we kyýamat gününe ynanmasa, ol adam Allahyň rahmetinden gaty daş bolan adamdyr diýýär. Näçe hat barsa Hudaýyň rahmetinden daşdyr. Ki rahmete girmäge dursun heniz diýýär. Biz musulman doganlar her bir habardar bolaýly, iman wahyny özüne getirjek bolaýly. Emma bir bendeler ki, siz ýaly, elhamdülillah, Hudaý tebarek we taala iman getirip, özlerini dünýäniň fitnesinden we fesadyndan we gümrahyýetinden nejat berseler, ol adamlar hakykat mu'min adamdyr olar musulman doganlar. Ki hemmämiz şeýledir. Ki ajap zatmy Iýakaniýa näme diýýär? Özüni Hudaý tebarek iman getirip-de, dünýäniň fitnesinden, ki özüňiz bilýän dünýäniň fitnesi kändir, dünýäniň fesadyndan we gümrah ýollardan, halafa çekýän ýollardan saklasa, ol adam mu'mine hakykydyr we kyýamatda Allahu tebarek we taala oňa jennet bilen sylag etjekdir diýýär. Onuň padaş jennetdir diýýär, başga zat däldir diýýär. Ki Hudaý tebarek we taala öz Kuranda aýtýar, Estaizu billah, Ve men ya'mel mine's-salihati min zekerin ew unsa ve huve mu'min fe ulaike yedhulunel cenneh, yedhulunel cenneh diýýär. Hudaý biziň hemmämize şuny ýetirsin. Ýagny bir adamlar ýeke gowy emel etse, ýesir bolsun erkek bolsun parhy ýok. Gowy emel etse imanly bolup gowy emel etse, kafir bolanyň bilen kafir bolupda her näçe gowy emel edende peýdasy ýok. Bir adam imany bolmasa, ýollar bejersin, garyplary öýersin, tekýekalary bejersin, sakgaýalary bejersin, eger iman bolmasa onuň peýdasy ýok. Imany bolupda şu gowy ameli etse Allah Taala olam dogruja jennete girer diýip, bu dür hesap diýýär. Biz Allah Taalanyň sylagyna duş boljak bolsak musulman doganlar has bendelerinden boljak bolmaly. Hudaýyň söýen bendesinden boljak bolmaly. Has bende diýýäni bir bende ki Hudaýa iman getirip, tamam desturatyny bitirip we Allanyň gaç diýen işlerinden gaçsa bir üç bent musulman doganlar. Ýagny ne gadar şeýtan biziň kemimizde. Biz şu wagt bir halas iş etjek bolsak, şo halasy etmedirekli näçe ha gün bernama düzmeli. Näçe-hä adamdan ogrynça etmeli, döwlete kökezalmaly däl, başga adamlara kökezalmaly gaty gyn, emma şol aňsatlyk bilen edilýär. Ýöne jennete dahyl etjek, jennetiň içine eltjek zat bir üç zatjyk, aňsatjak. Az zat her kimde görse göralmaly. Gowy emel etmeli, hiç zat däl. We ondan soňra özünde imanyň bolsa, dogruja jennete dahyl bolmaly. Men üç diýdim, iki zat musulman doganlar. Pes, gaýrat edeliň, gaýrat edeliň, iman kamil boljak bolalyň. Elbetde, ýene bir pelle ýokary bolup bolsa, onda beter gawy, ýagny hasyl has bendelerden bolsak, ol nurun ala nur bolar. Äwwelki has bende. Bir hasyl has diýen näme? Hasyl has bende bolup bolarmyka musulman doganlar? Bir näjir adamka? Perişdemika bi? Ýok, gowja gulak ediň, biz-de bolup bilýäs. Bir. Adamlar birikse hasylat diýeni olar Hudaý tebarek we taalaň desturatyny bitirse. Gaç diýen işlerinden gaçsa, tamam işlerini tak Hudaý tebarek we taalaň rezaýeti üçin etse, hemişe Hudaý tebarek we taalanyň hazyr nazyr bilse, gerçem biz Hudaýy görmesekde, Hudaý bizi görýändir diýipde her halda gapyl bolmany Allahu tebarek we taalaga ybadat edip gorksa şol adam hasyl has diýýär musulman doganlar. Nädip aňsatjakda olaň derejesi näjele bolar? Has bolup duran adamyň derejesi jennet boljak, emma hasyl hasyň derejesi näjele bolar? Bu adamlaryň hem şu gözi açykdyr, hem kalp gözi açykdyr musulman doganlar. Hiç zat däl. Biz äwwelki adamda Hudaýyň etme diýen işini etmeli däl, has boljak bolsaň. Et diýen işini etmelidi, Hudaýa ynanmalydy. Emma birje edafa zady hasyl has boljak bolsaň, ýagny behter behter ha diýdigi. Gowulardan-da gowy boljak bolsaň, hemme işiň Alla gerekli etmeli. Diňe Hudaý diýmeli. Hatda ýeke sen din tutjak bolaňda öňüňde bir sep bolsa-da, şo sepden geçmeli, diniňi tutmaly. Emma merdimiň gözüniň alnynda din tutup, pula gezek galanda. Ýa ýene bir dünýewi zat gerek diýip dinli we melhemli äpberýän adam, bu adam imany kamyl däl, bu hasy has bolmadyk adamdyr. Şaýat ol has din daýrasyndan çykyp çykanmaly. Bu adamlaryň zahyr gözleri-de açykdyr, ýürek gözleri-de açykdyr, tamam wujudynda Allahu tebarek we tealanyň ehsasy bardyr. Bir adam her haçan Allany ehsas etse, şol adam muwaffak adamdyr. Gel musulman doganlar, Hudaýy ehsas etjek bolalyň. برای مشاهده ویدیوهای بیشتر به کانال یوتیوب سخنرانی های علمای ترکمن سر بزنید مشترک بشید و منتشر کنید اجر ببرید.